iyilgünün aladası bilen ýaşap, halkymyzyň hakydasyny ebedi singen, taryha ebedi giren merdany şahsiýetlerimizi, olaryň durmuş ýoluny, felsepevi pikirlerini öwrenmeklige, giň halk köpçüligine ýetirmeklige ähli mümkinçilikler döredilýär. Gahrman arkadağımyzyň bize peşkeş berýän eserlerini, merdany pederlerimiz hakynda, olaryň belen adamkärçilik hemde beýik watan söýüjülük ýörelgeleri hakynda ören aýdyň hemde nuska alarlyk pikirleri, nuska alarlyk ýörelgeleri biziň giň okuyjylar köpçüligine ýetirýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna, halkymyzyň 5000 ýyllyk taryhyny ilmi esasy öwrenmek, ýaşlaryň arasynda, halkymyzyň arasynda wagt etmek üçin ul mümkinçilikler döredilýär. Türkmen halkynyň döreden beýik döwletleriniň adalatly, akyl paýhasly, parasatly ýol bilen ýöredilmegine, olaryň dünýä döwletleriniň arasynda tanalmagyna beýik türkmen şahsiýetleriň ören uly orny bardyr. Şeýle şahsiýetler hakynda gurrun etmek bolsa, bu gedek elbetde Türkmen halkynyň, hanlarynyň, şeýle hem ketgudalarynyň arasynda özüniň akyl paýhasy bilen, salyhatlylygy bilen, adalatlylygy bilen, şeýle hem döwlet ara gatnaşykdaky meselelerini bir özara diplomatik gatnaşyklar bilen çözmäge uly aýratyn orun beren şahsiýetlerimiziň biri hem Keýmir Serdardyr. Hormatly prezidentimiz öz kitaplaryna, eserlerine Türkmen halkyna ýyl goýan gahramanlar, şahsiýetler barada hemde olar bilen bagly riwayatlary öz kitaplaryna getirýär. Şeýle şahsiýetleriň biri hem hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly eserine Keýmir Kör ýa-da Keýmir Serdar barada riwayatlary hem getirýär. Keýmir Serdar asletinde Hoca Nepes Batyryň 3-nji ogly bolupdyr. Oňa maşgalada 3-nji oglan bolan üçin Tagan Nurdy ad dakýarlar. Ýöne wagtyň geçmegi bilen Keýmir Kör özüniň dile çeper, şorta sözlügi, batyr ýigit hökmüni görkezmegi bilen Keýmir lakamy dakylýar. Keýmir diýmeklik gönümel, gaýtmaz, sogulmaz diýen manyny berýär. Şeýle hem ol ýaşlygyna eýem 5-6 ýaşynda hat ýazmagy, kitap okumagy öwrenipdir. Ol şol hat ýazmak, kitap okumak bilen bir hatarda özüniň ýana dile çeperligi bilen tanadypdyr. Keýmir Serdar barada aýdamada dogrudanam. Ol barada köp işler ýazylypdyr. Makalalar, romanlar, hem tarihi nokta nazardan hem seyrettiler. Keýmir öýle görýän berde key olanna ol batyr hökmüne gelýär ýa-da paşa, emir diýip hökmüne gelýär. Emir bolsa ol hökümdar bolýar. Şeýlelikde paşa hökümdar diýip ad berseler bolýar. Bilşimi diýäli Keýmir öz döwrüniň halalhon, şeýle hem pespel, kiçik öwülli, eň bir sada şahsiýetleriniň biri hasaplanýar. Maşgalasy wagtynda aýdamyzda Kakasy Hoja Nepes ejesiniň ady bolsa Mehri Cemal diýip adlandyrylýar. Tarih çeşmelerde riwayetler kän saklanyp galan Keýmir Serdar hakynda esasan riwayetlerde maşgalasyna degişli riwayetlerde bir riwayetde Keýmir Serdaryň ýagny 7 sany ogly bir gyýdynyň bolanyny, käbir riwayetlerde da onuň 2 sany çagasynyň bolanyny barada maglumatlar berilýär. Indi riwayetlere ýüzlensek, Keýmir Kör diýen lakamy galypdyr. Onuň kör boluş hakynda ýa-da lakamy alyş hakynda aýdylyp geçirilse, ol hakykatdan kör bolmandyr. Ýöne çaga oýnap ýörkä şol tiýig bilen gözüne şikes ýetýär. Şolam soňra aýrylman galyp, şeýdibem çagalykda galan ady Keýmir Kör diýip soňam şeýle lakam tutulýar. Toy dawralaryň birine ýaşlylar üýşüp oturan wagtynda özüniň ýetiligi bilen Keýmir Kör tanadýar. Şonda oňa "Hay oglum, sene ot bolup ýetişersiň" diýilende, bu döwürde ot ýa-da ýok bolmaly diýip jogap beripdir.
Şondan soň ýani Taga Nurdiýanyň esasy ýürgünün ady Keýmir bolupdyr. Elbetde Keýmir Serdaryň taryh şahsiýet bolanlygyny tasdiklayan ençeme alymlar bar. Akademik Atajykyýew şeýle belliýär. Keýmir Serdaryň ady rowayaty öwrülip giden hem bolsa, onuň hakyky taryh şahsiýet bolanlygy gumansyzdyr diýip belläpdir. Elbetde Keýmir Serdar hem de onuň döwür hakyndaky ýazan alymlar özleriniň işine Keýmir Serdaryň hem de onuň döwürdeşleri bolan Nedir Şanyň, Ugurlu Hanyň atlaryny getirýärler. Eýran taryhçysy Muhammed Huseyin Goddusi özüniň Nedirname diýen kitabyna Keýmir Serdar hem de Nedir Şanyň arasyndaky bolan söhbetdeşik hakyndaky maglumatlar getiripdir. Şeýle hem Nedir Şanyň hem de onuň döwrüniň möhüm taryh çeşmesi bolan Muhammed Kazimyň Tarihi Nadir adlı işine Keýmir Serdaryň hem de Ugurlu Hanyň atlary getirilýär. On gow maslahatçysy bolupdyr. Döwlet Mähmet Düýegöz diýip bir şahsiýet, ana şolam köp ýanky türkmenlaň hany bolup şol Keýmir'e köp zatlar öwredipdir. Ýanyna maslahatçy hem bolupdyr. Serdar hökümini türkmen halkyny erkinlik, garaşsyzlyk, bütewüllik diýen pikirleri öňe sürüpdir. Dogrudanam ol Magtumulyň, Döwlet Mähmet Azadynyň döwürdeşi bolupdyr. Ana şolar bilen hem köp maslahat edipdir. Onuň diňe Mağrib vilayeti ýa-da Ahal vilayeti, Balkan vilayeti, hatta Mangyşlyk, Vas da şu taraplarda hem gow tanalyan şahsiýet bolupdyr. Ana şu şahsiýet hem döwleti gorap bilipdir. Özüm görýärmi, Hiwa, Bukhara, Eýran şahlarynyň garşyna ol öz döwletini, arzu edýän döwletini gorapdyr. Ana şoň üçin Keýmir barada köp işler ýazylypdyr. Aşyrpur Meredowyň Nedir Owşarlyň rowayatlary adly kitaby. Ana şonu da hem şu rowayatlarda Keýmir'i ve Nedir'in bilelikdäki söhbetdeşligi getirýär. Nedir Eýranyň şahsy bolan bolsa, Keýmir bolsa türkmen halkyny gorýan serdar bolupdyr. Keýmir barada Eýran ýazgylary, owan ýazgylary hem käbirler ýatdyrlar o barada. Hatta şol Antohoýa şu taraplardan ýanky Keýmir'iň ady getirilýär. Keýmir kör ödüni ýani il arasynda şorta sözü bilen ýani uğur tapıcılığı bilen tanılypdyr. Ol ýani urşaýmaly dawalar hem ödüniň pakym parasaty bilen çözmäge başarypdyr. Ol esasan urşmalyk dawasyz parahaçylyk ýagdaýda çözmägini uğurna bolupdyr. Ýöne haçanna urşmaly ýani düşman bilen garpyşmaly bolan ýagdaýynda hem ol öz pakimy, paýhasy ýani aňy bilen söwüşmegi başarypdyr. İlki bilen haçanna düşman gelýär diýilende ol türkmenlerden gadymdan gelýän gaça söwüş urşuny ýa çöle çekilmek urşuny ullanypdyr. Kä halatlarda çözmeli bolanyna şeýle bir tilsim ullanypdyr. Ýagny özüniň ýigitlerine ertir çöz etmeli, ýygnanmaly diýip ählisini ýygnapdyr. Ýöne ýygnanan ýigitleri şol wagda bugün ýani ýürüşimiz goý bolsun edýäs. Siz öýleriňizde dargaň diýip ýani bu wakany bir küçükde gaýtalapdyr. Beýle etmegi ýagny Keýmir kör ýani öz aralaryna düşmanyň jansyzy ýa-da düşmanyň habar berýärsi bolsa, düşmana ýa bir küçükde habar berip düşman hem ýani özüň ýalňyş habaryň gelenini öýdýän eken. Şeýlelikde ol şeýle tilsimler ullanyp, ol söwüşmeli bolan ýagdaýlarda köp halatynda ýeňji bolmagyny başarypdyr. Keýmir Serdaryň hanlyk eden döwründe, hatda onuň ýaşlyk döwründe, onuň diplomatik gatnaşyklary aýratyn üns berenligini taryhy maglumatlar dogry beýan edýär. Ine şeýle maglumatlara ýüzlensek, ýa 18-nji asyrda biziň goňşy döwletimiz bolan
Eýrana dolandyran türkmenleriň awşar taýpasyndan gelip çykyşy boýunça Nedirşah özüniň hökümdarlygyny edýär. Emma Nedirşah ir döwürlerde ýaşaýan ýyllaryna ýagny Xiwa barmadyndan öňürti zynnanyna oturýar. Şol wagtda Kemirkör bilen dostlaşyp Kemirkörüň ýaşaýan ýerine esasan bir Xiwa hanlygyndaky saklanýan ýerinden gaýtmak üçin durly pikirler arap başlaýar. Şol wagtda Kemir'in Düýegöz han bilen alyp barýan işleriniň gowdugyny, oň elmedama pikirini Düýegözüň her bir aýdýan zatlaryny Kemir'in dinleýänligini duýandan soňra Kemir'e ýüzlenýär. Eger meni şu ýerdäki zynnanlykdan däňni boşatsaň, onda men seň bilen soň islendik zadyny, tekliplerini, talaplaryny ýerine ýetirerlik beýan edýär. Şeýlelikde Kemir'in ýeti teklipleri bilen, onuň diplomatik gatnaşyklary bilen Düýegöde, ýagny Xiwada bolýan Nedirşany boşatmaklygy ýüregine döwýär. Şeýdibem Kemir'in teklipi bilen Düýegöz Nedirşany boşadýar. Emma Nedirşah şol wagtlar boşadaýanam bolsa bir wada Kemir'in hemme eden diýen wadalaryna Kemir'e beren sözüne tapylmaýar ýöne özüne edilen kömegi ýerüýiş duýýar. Şondan soň türkmenleriň bir ugur tapyjylygyny, onuň sözüne bitiýinligini, ondan agrarlydygyny, islendik bir zatda anamly bolup biljek halkdygyny gözüňde tutup, olary Xiwa hanyna gitmekde, ýürüýüş etmäni çagyrýar türkmen serkerdelerini. Hemem olary 500 sany bedewatyny sowgat berýär. Türkmen halkynyň arasynda, halkymyzyň arasynda Keýmir Serdar bilen baglanşykly ençeme rowaýatlar, tymsallar biziň güllerimize gelip ýetipdir. Şolaryň bir näçesi hormatly prezidentimiziň bize peşkeş beren eserlerine hem getirilýär. Gahraman arkadağımız Mertler Watan beýgeldiýär diýen kitabyna Keýmir Serdar bilen baglanşykly rowaýaty getirýär. Keýmir Serdar özü ýylyň bir hany, ýylyň begi, ýyl içiniň bir ket hudasy, töresi bolsa-da, ol juda sada hemde kiçigöwülli, pesbäl adam hasaplanypdyr. Gullerde bir gün bir adam howul hara gyssanyp, ýagny Keýmir Serdaryň öýüni gözläp beren adam Keýmir Serdaryň özüniň ýanyna gelipdir. Şol wagt Keýmir Serdar bir tamdyr towy, ýagny çörek pişirmek üçin tamdyra gerek bolan odunlary çöpleşdirip odun ýygnap ýören pursatynda ýanky adam gabat gelipdir. Keýmir Serdar hem hiç zat bolmadyk ýagny oňa özüniň öýüni salgy beripdir. Bir sellemmen arkasyna oduny atyp Keýmir Serdar gelipdir. Ýanky adam hem bir bagyşlamagyny aýdyp bize bir han Serdar diýilse beýle bir odun arkasynda götürip tamdyr towy bilen aladananyp ýören adam hökmünde görmändik diýip bir ýaňsylap gürläpdir. Näşonna Keýmir Serdar şeýle jogap beripdir. Men ýylymyň Serdary bolsam-da öz öýümüň hyzmatkäridirin diýipdir. Munyň aňarsynda hormatly prezidentimiziň Mertler Watan beýgeldiýär diýen eserinde şol Keýmir Serdaryň özüň bir ýylyň günüň hany bolsa-da gaty bir kiçigöwülli, pesbäl adam bolanlygyny görkezýär. Kemirköriň ýani goşaryna söweş esaplary bolupdyr, ýani kümüşden ýasalan söweş esaplary. Ol söweş esaplaryny öz doğanynyň ýani ýeňine dikdiripdir. Şol kümüş esbapy bilen doğanynyň aralygyna ýere bolsa öz mekanyň topragyny tallypdyr. Ol bul beýitmek bilen ýani başga ýerde özgü ýerde aradan çykan ýagdaýyna öz gowrunyň üstüne öz mekanyň topragyny guýulmagyny isläpdir. Kemirköriň keşfi barada aýdanyna ýani batyr, şorta sözli, dana dilli adam hökmüni görkezipdirler. Onuň şeýle bir keşfi bolupdyr, ýani uzyn boýy bolupdyr. Ýani atyň üstünde oturanyna onuň ayağı, ýani atyň üzüňinden ayagyny goýberenne ýere ýetip dur diýip belleýärler. Kä halatlarda ýani Garagumyň çölüniň beýik ýerlerine çykanyna öz ýani
ayagyny üzüňden aýyryp öz atyna kömek edipdir diýipken belleýärler. Şahsiýetimizin ýani il arasynda ýaýran rowayatlar bar. Birine Büjünürtüň hany Keymirden näç ilatynyň badygyny soranna olen tek sanap ýetişmedim. Baram soň sany hakynda habar uradar niwaýar. Öz mekanyna gelipkem 20 diýerlik gurt uradyp goýberýär. Hemem gurt uradan adamlara şol gurtun ýani her bir hojalykdan bir gurt alynanlygyny aýdypdyr. Büjünürt hana ýanky gurtlar ýani 20 diýerlik gurtlar ýetenden soň olar ýaltanman sanak görýärler. Bu sanak görseler bul ýani 40 000 sanak eken. Şondan soň ýani şu 40 000 öýlü türkmen, 40 000 öýlü diýilmekleri hem şondan galypdyr diýip aýdýarlar. Keymeri deňeşdirmekde hem Mehmet Köseýew ol öz ilmi işinde de hem deňeşdirýär. Şu iki sany şahsiýeti. Doğrudan hem Keymer özü 7 sany oğul bolupdyr. O bir gyzy wady, 7 oğul bir gyzy wady. Onuň ulu oğlu esasan anna meňli ol 18-nji asyryň Nusxow şahyr Mağlupyň ýakyn dosty düşünjeli pikirli oğully. O gyzy bolsa akylly diýip adalypdyr görýärmi? Halkyň arasynda akylly diýip adalypdyr. Akylly pikirler berýär. Şoň üçin şol akylly diýip adalypdyr. Keymer hakynda aýdylýan maglumatlary ýene ýüzlensek, belli şahyrlaryň arasynda Gara Seýitliýewiň, onsoň Magtym Gulynyň, şeýle hem Döwlet Mämet Azadynyň, Keminäniň goşgularyna da Keymer Serdaryň akyl paýhaslygyna, adalatlygyna, zähmete ukuyuplugyna, söwüşet enliklerini ökde başarjaňlygy barada maglumatlar getirilýär. Esasen ol hiç ýyly başalyp çykmadyk ýagdaýynda sözlemek endigin ýokary bolsa, onda sen her bir işte ugur tapıcılığı yol açýan diýip belli geçýär. Sebäbi ana şu Keymer Körüň edebi şahsiýeti hakynda Atadurdiýewiň esasy kitaby we şol Atadurdiýewiň ýazan işinde de Keymer Serdaryň her bir eden işlerine sözüň güýjüniň uly orna ýelendigini görkezýär. Hakykatdan hem hanlar üçin, serdarlar üçin iň esasy zat iň agdybirligi saklamakda, goňşuçylygy, insanperwerligi saklamakda, halky bir ýere jemlemekde sözüň gymmatynyň ýokardygyny görkezýär. Şu ýerde bir zady bellemeli, hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly eserini Keymer Serdar bilen baglanşykly ýene bir ajaýyp rowayat getirilýär. Ol rowayatda Keymeriň ýaşlyk döwri hakynda söhbet açylýar. Keymer Serdaryň Xiwa gelip, Xiwa şäherine bir düşlänlerini şol şäherde düşlän ýerlerine giden uly meýdanyň içinde jöwen ekilen bir jöwenli meýdana göz düşüpdir. Ne şol jöwenlerden iýmek isleýän bir näçe amallaryň hem şo ota tarap urunup duranyny görüpdir. Ne şonu Keymer Serdar şol adamlara bu jöwenlere goýberip mallara iýdirmekligi tawsyrypdyr. Sebäbi ertir eýam daň atandan şol jöwenleriň sowuk urjaklygyny aýdypdyr. Muny aýdypdyr hem de şo mahallary boşadyp goýberipdir. Ne şonda diýe ekinleriň eýesi gelip näme üçin şeýdenligini soranna ekinleriň ertir bir aýaz sowuk urup parça boljaklygyny aýdypdyr. Ertesi gün dogrudan hem şo ekinleriň sowuk uranlygyny aňanlaryna Keymeriň bir gaty şol tebiği ýagdaýlara bir sızgyr adamlygyny hem duýupdyrlar. Halk içinde saklanyp galan rowayatlaryň birinde Keymer Serdar bilen baglanşykly şeýle maglumatlar berilýär. Bir gün Keymer Serdar özüniň atyna gelýärkä 3 sany bir zenan maşgalanyň olaň öňünden çykanlygy hakynda aýdylýar. Şol 3 gelin Keymer Serdar bilen edepli salamlaşyp gelinleriň biri Keymer Serdara üçsüniň hem deňduş oglanlarynyň barlygyny hem şol oglanlaryň gelýänligini hem aýdypdyr, hem de şol oglanlaryň haýsysynyň bir geljekde
batyrgay mert ýigit boljaklygyny synap bermegi haýyş edipdir. Ne şonna Keýmer Serdar oňa baş atyp şol oglanlaryň ýanyna barypdyr. Atyndan düşüp şol rowayatda berilýär, birinji oglanyň ýangyna bir şarpyk çalypdyr diýe. Ýanky oglan hiç zat bolmadyk ýani gülümjirep durupdyr. Ne şonu ikinji oglanyň hem ýangyna bir şarpyk çalanna ol oglan ağlap ejesiniň ýanyna ugrapdyr. Üçünji oglany bolsa bir şarpyk çalanna bolsa şol oglan namusçanlyk bilen hırçyn diýişläp ýanky Keýmer Serdaryň elini serpip goýberipdir. Hemde Keýmer Serdaryň özüniň serdary bolýanlygyny aýdyp ýere seredip durupdyr. Ne şonna diýe Keýmer Serdar ýanky gelinleriň birinji oglanyň bir binamus boljaklygyny, ikinji oglanyň bolsa bigaýratlygyny, ýöne üçünji oglanyň bir hakyky edermen, gaýdawsyz ýigit boljaklygyny aýdypdyr. Ýene bir şeýlerek maglumatlar bar. Ýana Atadurdiýewiň, ýani Keýmer kör eterinde Keýmer Serdar seýçilik bilen hem meşgullaryny aýdýar. Atadurdiýewiň romanyna, ýani Keýmer kör eterinde ýani Keýmer Serdaryň Meleguş diýip aty bolupdyr. Onuň özüniň özü seýislenligini hemem şonu şol ýani Nedirgulynyň toýuna ahal iline ýarşy bolýar, ýani atçapşygy bolýar. Şonu ýani Keýmer körüň Meleguş aty ýeňiş gazanýar. Ana şu Atadurdiýewiň berýän maglumatlaryna da Keýmer Serdaryň parasatlygy iň esasy zat pikirlenip gürlemeklik. Ýa-da her bir aýdylýan zatlardan mani ogurlap, şoňa dogry düşünje berip bilmeklik. Aýdylýan zatlar dogry netije çykaryp halkyň arasynda wagt etmeklik onuň iň esasy işi bolupdyr. Ine şeýle rahmet bilen bagly rowayatlaryň birinde ir wagtlarda bir gowy baý adam bar eken, hemme zady üpçün. Ýöne şol adamda bir ýeketäk ogly bolupdyr, özüm oglunyň irgünün ýanyna deýrenipdir. Ýöne ogluny gowy sözler bilen hem her käbir ýerlerde de öwüpdir. Ene günleriň bir güni köpçülikde oturan wagty meniň şeýle bir oglum bar. Ir seher bilen işe başlaýar, ekrançylygyň hem ähli tilsimlerini başarýar. Ekiniň bir ujundan giýirse, ýören ýerinden ot çykýan, ýagny her bir zatlary yerli ýerine edip bilýän oglum bar diýende ýaşullaryň biri. Bähey, mundan öňe oglum barada beýrenýärdiň, iş başarmaýar diýip gorkoýardyň. Munyň ýaly oglum bar bolsa da begenmeli, munyň ýaly ogul her kime ýetdirmeýär, başartmaýar diýip soranyna onu aýdypdyr. Hawa men ogluma şoň ýaly akylly, zähmetkeş, halalhon her bir iş ýerine ýetirip bilýär, ýöne hiç ýeli akyly ýok diýip beýan edipdir. Demek şu ýerde aýdylanjak bolýan zat rowayatyň mazmunyny terbiýe bilen, islenlik bir gujur gaýratly, başarjanlyk bilen işleri ýerine ýetirip bolýar. Emma şol işlerde parasatlyk, paýhasyrlyk bilen işlemek adamyň özüne baglylyp beýan edilýär. Keýmer Serdaryň özüniň perzentlerine beren terbiýesi hem nuska alarlykdyr. Muny halkymyzyň arasynda Keýmer Serdaryň gyzy bilen baglanşykly rowayat hem aýdyn görkezýär. Bir gün Keýmer Serdar atyny öz 6-7 ýaşlja gyzjagazy bilen gelýärkä, onuň öňünden bir adam çykyp Keýmerden o gyzjagazyň kimligini sorapdyr. Şonda diýe gyzjagaz Keýmer Serdardan hem öňürtülep, bu meniň janym, men onuň jananasy, muň ejesi, men ejemiň gaýnenesi diýip jogap beripdir. Ýanky ýaşly adam hem şo gyzjagazyň Keýmer Serdaryň öz gyzlygyna düşünüp, oňa töwelemesen akylly ekeniň diýip jogap beripdir. Şondan soň hem onuň ady hakylly ady bilen galypdyr diýip aýdylýar. Umuman Keýmer Serdaryň türkmen halkynyň hakydasyna orun alan rowayatlarynyň ýaşlarymyzy watançylyk ruhuny terbiýelemekde ören ul ähmiýeti bar. Gahryman arkadagymyz özüniň bize peşkeş beren nuskalyk eserlerini bu türkmen serdaryna ören ýokary baha berýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Keýmer Serdar ýaly türkmeniň söwer oglullaryny ebedileşdirmek,
olaryň adyny ebedileşdirmek bilen baglanşykly uly işler alınıp barylýar. Garaşsyzlyk seýilgähine Keýmir Serdaryň heýkeli bir näçe merdany pederlerimiz bilen birlikde Türkmen halkynyň mert pederleriniň arasynda görnükli orun eýeleýär. Şeýle hem Keýmir Serdar bilen baglanşykly ýazyjylarymyz, şahyrlarymyz özleriniň goşgularyny, romanlaryny, poemalaryny Türkmen Serdaryna örän uly ähmiýet berýär. Keýmir Serdary örän uly ähmiýet ýok. İň soňky durmuşyny geçirýär, şo taýda da hem aradan çykýar. 1800-nji ýylda aradan çykýar. Nebereleri olar Türkmenistanyň dürli künjeginde ýaşaýarlar. Beýik şahsiýetler öwrenmekde, hormatly prezidentimize uly sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiz jany sag bolsun, tutýan tutumly işler hem işe rowaj bolsun. Biziň türkmen halkynyň gahramanlaryny dünýä tanadýan hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, başy dik bolsun. Şeýle şahsiýetlerimizi öwrenmeklige, olaryň halkynyň öňünde, ýylgynyň öňünde bitiren uly hyzmatlaryny sarpa goýup, olary ýaş nesillere ýetirmekde döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman hem mähruman arkadamyza köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt bähwitli işleri elmydama rowaşlyklara beslensin. Gahrman arkadamyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna, taryh çeşmelerdäki şahsiýetlerimiziň awraýynyň hasa belende götermegine şert döredýär. Bundan başga Keýmir Serdaryň atlary, köçeleri, mektepleri, käbir etraplara dakylmagy biziň ýurdumyzda taryh şahslamyza öçmejek hormat goýulýanlygyny görkezýär. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiziň bir ýaşlarymyzyň arasynda Keýmir Körýäli, Adyl Serdarymyzyň hanymyzyň bolmagy, olaryň ilmi esasy wagt edilmek üçin döredilip berilýän mümkinçilikleri köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman, işleri rowaç bolsun.